Hormatly Inaşgabat web portalının dinleyicileri, şu wagt Japonya'daki resmi sapar bilen gelen delegatsiyalar, telekeçiler öz işlerine devam edýär. Biz şu ýerde Japonya'nın jahankeşlerini köp uğrayan iň meşhur çatırgynyň birine bir ýyldaşymyza duş geldik. Telpekli Doğanly. Am ilk bilen özüňizi tanıştyraýsaňyz. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Assalamu alaykum hormatly izleýärler. Men Mar vilayatynyň tez kömek merkezinde Lukman bolup işleýän. Ine şu zahmet ruhsady wagtymda maňa da şu ýere gelmeklik meýser etdi. Japonya döwletine Tokyo. Ne men bir ýerde şeýle oňa diýince men yüreğimden arzu edýärdim Japonya döwletini görmeklik, siyahat etmeklik. Ine şuňa ýere gelmäni mümkinçilik döreden üçin hormatly prezidentimize men jan saglyk isleýän, işinde rawaşlyk isleýän hemme adamlara, türkmen halkyna da saglyk isleýän. Ama adyňy aýtmadyňa. Meniň adym Bazarov Nurgelli. Tez kömek merkezinde Lukman bolup işleýän. Ne şu çatırıkta duran pursatyňyzda gelip gyzyklananlar boldymy şu egin eşiklerinize zatlan? Elbette gelip soradylar we şeýle ajaýyp biziň milli ýeşigimiziň bardygyny ýanyma gelýärler, suraty düşýärler. Menim özümiň şeýle milli ýeşigimiziň bardygyna diýsen gowanýan, diýsen buýsanýan. Türkmeniň hakyky milli ýeşiginde duranlygyma ýene bir gezek men begendim. Elimde Hawa Türkmenistanyň baýdagynyň götürip aýdanamda adamlar hayran galyjylyk gösteredýärler, gelip suraty düşmekli haýyş edýärler. Men ýene bir gezek Türkmenistan döwletinde ýaşaýanlygyma ýene bir gezek begenýär, buýsanýar. Türkmenliğime buýsanýar, halkyma saglyk isleýän hormatly prezidentime de işlerinde rawaşlyk, janynyň sag bolup ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan işlerine de rawaşlyk arzu edýär. Nurgelda diýdiňiz dämi? Hawa. Nurgelda siz döröjçülük bilen meşgul bolýaňyzmy? Elbette meniň esasy Kerim Lukman bolamsam meniň esasy gözipem näsaglara bir şol dermandan öňürti ýa-ni söz bilen bejermek mawtumulatymyzyň derman buğdaýnyň bolmasa derman sözüň ýokmu diýe adamdan bir alim aýdypdyr. Elbette adamdan keselini bejermeyen ilki bilen kalbyny bejermelipdir. Adamlara şoň üçin ilki bilen lukmançylykda meniň öz ulanýan usulum olaryň kalbyny bejermek, ýagşy sözler bilen bejermeklik. Ne şu ýerde de şu wagt gözellik görüp durdyň bolýan, hiç hili ruhlanan duýman galýarsyň keseller ýanyna gelmeýär, kalbyň giňeýär, gözellikleri görýärsiň. Şoň üçin meniň esasy ulanýan adam lukmançylykda söz bilen bejermek, adamlaryň kalbyna täsir etmeklik. Ne bilşiňiz ýaly Türkmenistan prezidenti Türkmenistan hormatly prezidenti Gurangul Berdimuhammedow telekeçilere, onuň iş öwürlerine we beýlik puda işgärlerine şeýle mümkinçilikler döredýär. Ýani ýakynda Singapur döwletine de gidildi, Japonya ýene täze mümkinçilikler ödildi. Şu saparlar biziň döröjçülük işgärlerimize bolsun ýa-da iş öwürlerimize bolsun bir ilham çeşmesi bolup bir hyzmat berýärmi? Siz mysal ilham joşup gaýnaýam şu wagt? Elbette bir joşman kalbyň joşturman aýtmak mümkin däl. Menem şol Japonya gelmekli arzu etýärme, şu gelmekligime şu telekeçileriň maslahatyna bir gelmeklik, jahan keştelik etmeklik meýser etdi. O telekeçilerimiziň men käbirler bilen pikirdeş boldum, pikir açdym, olar şeýle çärelerini geçirýände begenýärler. Menem öz ýanymdan barıp bir adamlaryň arasynda şeýle öz bilýän zatlarym ajaýyplyklary aýdaryn, olara düşündiren pikir edýän. Meni şuň keç oturan maslahatdan men özüm şeýle pikirlenýän. Biziň telekeçilerimiz biziň Türkmenistanymyza baryp şu ýerde gören zatlaryny amal ederler we Türkmenistan döwletimiziň ösmegine iter bererler diýip men Lukman hökmünde şunu aýdasym gelýär. Ol bolsa adamlaryň ýene gowdurmuşda ýaşamak üçin, ruh welent bolmak üçin özüniň bir netijesini berer diýip men pikir edýär.
Bilişiniz ýaly 2018-nji ýyl Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi diýip ýyly diýip bilen edildi-de 2018-nji ýyl. Hawa. Indi häzirki wagtda Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan oň siýasaty bilen şu İpek ýoly gaýtadan da keldiler. Munyň netijelerini öz hünäriňizde bolsun ýa-da beýlik pudoklarda bolsun nähili görýäňiz? Men bu edilýän işleri umumyň ören gowdy pasaw edýän. Biziň lukmançylygymyzda da hem bir näçe şu keselleri bejermekde, adamlaryň saglygyny berkitmekde, ömrüni uzaltmakda Türkmenistan döwletimizde ören uly işler alyp barýar. Bir näçe ýigitlerimiz daşary ýurtlarda özleriniň bilimini artdyrýarlar, ilim alýarlar. Şu edilýän işler umumyň hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna men ören dogry diýip pasaw edýän, oňa ine şu adam Yapon Türkmen dostlugyny berkitmekde şu telekeçileriň gelip geçirýän çäreleri özüniň uly netijesini berer diýip düşünýän. Şoň üçin hem belki bu zatlar geljekde de has östürler dowam etdirler diýip men pikir edýän. Nurelda köp sag bolun beren görüňleriniz üçin. Siziň biziň medeniýetimizi şu ýerde Ýaponiýada, Tokioda tanıştyrmak üçin alyp barýan işiniňizde uly üstünlikler arzu edýäs. Köp sag bolun. Sag bolun, size de işiňizde üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun. Sag bolun.